Salamu aleykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 11 iyun hepdeniň ýeşilme güni. Ine biz şu gün Muhammed Döýüji bilen siýasatçy, koordinasiýanyň ýolbaşçysy gepleşik geçirýär. Ýürüýte türkmen halkymyza, biziň halkymyza şol opozisiýanyň içinde näil siýasat uğurlary bar, näil siýasat aýratynlyklary bar, näil siýasat maksatlary bar. Ine şu arada biz şu gün geçecek ya köp sorular gelýär şu arada. Aktivistler, ýöne türkmen halkynyň wekilleri soraýar. Murada näme birleşip bilen zok, näme aýratynlygyňyz bar diýip soralar gelýär. Ine şol soralar biz tertip geçer. Muhammed ağa, salamu aleykum. Salamu aleykum ve aleykümselam. Salam vatandaşlar. Hoş geldiňiz biziň efirimize. Ine Muhammed ağa, biz efiri köpe çekmeýär, şoň üçin göni size soraw berýin. Men eger de ruhsat berseňiz alyp barjy bolýyn. Bol ya, baş tutdum. Ine hormatly vatandaşlar, birinji soraw Muhammed ağa, onsoň menem şu sorawa jogap bermeli elbetde. Muhammed ağa, siz haýsy guramaň wekili we siziň maksadyňyz näme? Ýani guramaň maksady näme? We siziň alyp barýan siýasatyňyz esasy, ýani şu maksatlara strategiýaňyz näme? Şunu bir gurun verseňiz gysga. Birinciden men mara senden minnetdar. Sebäbi minni yeketek diýmeýin, ýöne yeketek esasy iş alyp barýar. Guramaçylykly iş alyp barýar. Ehe şu atlam Türkmenliň hereken, Türkmenistanlyň herekeni guramaçylykly alyp barjak bolýan eň energiýa goşup şol urda hereket etýän siziň topar. Şu owda. İkinci menden bir dadyňa baha berjek bolýan olam, siz şu hereketde diňe bir maksady gözüňe tutup dursaňyz, olam Berdi Muhammedden şu halkymyz diýindirmeli. Şu halkyň bäfidini öz şahsy bäfidiňizden şolardan ýokary goýup dursaňyz, şonuň näçe gedekdi şonu görkezdiňiz. Ve şolan iýdigiderli bolsa bara biz hökmen üstünlüge ýeter. Ýani Farhat meselesinde de bir togor oglanlar maňa feýdi falan etdi diýip gyn görjek bolýarlar Farhatdan. Farhatyň uly edeni işini gözüne tutanap. Sen halkyň gowurmesen, hawa maňa da feýdi, ay goý tutdylar, goý bastyrlar, goý öldürdiler, göz çykdy diýse bolýar. Ýöne halkynyň bäfidini hemme zatdan ýokarda goýan adam ýok vatandaşlar. Maňa feýdi, dogry, düşünendir, düşünmeýändir, ýalňyşandyr, ýalňyşan nädir? Ýöne biz hiç kimi haramzadan öňünde ýeke goýmak diýdim. Şoň ýerine durdum. Şu gurdan hiç gowgamadym. Şoňa dogry baha bermek gerek. Şunun giyinden biz hemme watandaşlarymyzyň arasynda ýaýratmaly. Mümkin şahsy dawalar bolsun, başga dawa bolsun, hemmesini, olaň hemmesini goýmaly. Biz watanymyzy söýmeli. Biz şu kulturany öz aramyzda däwet etmeli. Biziň halkymyzyň, watanymyzyň bäfidi hemme zatdan ýokarda. Bir toparla kommentlerde kişgirip, meselen falanyň ejesine degdi, öz çeşitini gollaýar diýip komment ýazdypdyrda. Karamzady, hökümetiň adamdy. Eger şol çeşitine teretýän bolsa, eger çala namysy bar bolsa şo ýazýan adam, onu Berdi Muhammed'i gidip ýeke özü bar atardy. Binamys bolan üçin oňa gelip şo taýda şo datlary ýazy. Sen watanyň bäfidini göwünde tut. Sen bu atlam watanyň bäfidi. Bir tane Berdi Muhammed'den gorkmany. Öňünde durup, agdyna gelen töwen adamy sen ýeke goýmaly şu. Eger namusçyň bolsa, eger vicdanyň goraýan bolsa, eger dinini, insaniýeti goraýan bolsa, Farhady ýeke goýmaly. Ol maňa falan diýip hiç de dil ýetirme. Bu ad on gurdumda. Şol üçin men aýratyn minnetdar senden ol günem şonu gaýtalam aýtdym. Dogry etdim. Sen ýeketek saňa töwenem bolsa, sen Farhady iýdigiderini gollap. Sağ ol, birinci şey. Inni sizin toğramıdır. Ve de Murat, men niyetim men hiç bir siyasi topora bağlı. Biz Türkmenistan'ın içinde 2005. yıl
politiski platforma put svoboda. Yani siyasi platforma azatlık yollu bir tofor adamlı bilen. Olan hemmesem Türkmen inteligensiyeleri bilen. Yığına geçirip biz şu platformanı yazdık. Şun registrasyada Türkmenistan'ın devletine tavşırdık. Yöne bilyaniz otadi ettirmiyor. Şun adamla da bana yürüydi. Daveriniz verdiler. Ben görkettim etyen kopyörde de azatlık radiyasına da verdim. Şu daverinisin esasında birinci men şolun pristaviydi. Yurdun içinde şu. İkinci son koordinasyon nisavet öğretti. Koordinasyon nisavet hem benimden bilyaniz bizde bir güçlü toporluyor. Biz şolun hem işi yığınak bilir ya. Yönemen şu neçeliyim. Tamam hem gücümü şuna koydum ki bar toporları ya döleyen toporları eğer şu mümkünçülük bulmasa da bir yana yığınak şola bilen iki individual gepleşip halkımızın hareketine направление verir. Şuna mı ediyor? Şu fonksiyonu ben özümde görüyorum. Sağ olun. Bu sağ olun. Men Muhammed Ağa köp golu sözler aýtdy bize. Muhammed Ağa men ýeki özümde, men arkamda bir topar aktivist bar. Awa men ýeki özümi işaret etmeýän şolun ihtiýarlykları bilen hereket edýär. Ine watanaşa men bir zat bildirjek bolýan Muhammed Ağa köp ýyllardan bäri DWT döremäke köp ýyllardan bäri görüşüp gelýär. Şun edýän işini, şu ýaly görüşýän bizde siyasatçılar barmak basyp sanaýmaly. Şoň üçin Muhammed Ağa Türkmen halkyna eden işlerini ine men size elim galdyrbaý diýen. DWT topary intek etdilen ogly. Ýyllap görüşýän adam. Biz uğruna barýas, ýöne bizim uraýaly ýanky tejribemiz hem ýok. Uraýaly 2,5 ýylda mümkinçiligimiz bolmady. Ýöne biz gije uny görüşüp gelýär. Ine men gysgaça aýtsam, DWT topary boýunça hormatly watandaşlar, ine ünsveriň men size bir sayt gökdeýin, bizim saytymyz. Şu saytda ünsverin bolsaňyz, ýanky şu saytda ýürüýte DWT diýip ine bölüm bar. DWT bassaňyz, ine şu ýerde ýanky her hili maglumatlar we her hili bolup geçýän wakalaryň makalary we politiski aksiýa DWT türkmen diline, ingliz diline, frans diline, rus diline hemme dilde bardyr. Ýöne şu ýerde gowy seretseňiz, ýa-da aýtsak biz ýanky şu ýerde seretsek politiski platforma DWT. Ine şu ýerde bizim näme halkymyza hödürleýän zadymyz jikmejik ýazyldyr. Şu ýerde mysal üçin rus diline ine nähili biz öýü gaýtmak isleýäs. Näçe biz öýü gaýtmak ýanky proýektini edýäs. Ýa bizim hemmemiz dolanmaly Türkmenistan biz baryp galdyrmasak içindäkiler kyn bolýar. Onun üstüne hükümet özünü yani şu gidişine alıp baryan bolsa katastrofa edýär Türkmenistan diýip bizim ine platformamyzyň maksatları ýazylandyr şu ýerde. Ine birinji ýylda biz näme eder? Bir ýyldan soň reformalar näme bolar? 5 ýyldan soň reformalar näme bolar? 15 ýyldan soň näme bolar? Öňe seretmesek bolmaýar. Demokratik platformaň programmalary, demokratik konstitusiýa näme biz kabul etmeli? Garaz şu ýerde reformlar polisiýaň, nas bezopasnost ýa-da MHM gullugyna reforma bolmaly. Sud sistematyna reforma bolmaly. Neutralitet näme, bitaraplyk näme biz unutup bilemdik, hükümedini görüp bilemdik. Ýanky waýenny reforma, şu zatlar, şuň soňuna barsaňyz türkmen diline de bardyr. Şu ýanky görkeden zatlaryň türkmen diline gidýändir. İki dilde bardyr. Şunu görüp bilersiňiz. İtleseňiz ingliz diline, itleseňiz başga diline bardyr. Men şoň üçin gaýtalap aýtmaýynça şu zatlary ine istenen adam şu sayta girip görüp biler. Ýanky şu maglumatlary. Hormatly watandaşlar, ikinji soruga geçelim. Ine men näçe Muhammed Ağa ýeketek öňüden siýasatçy diýen sebebi Muhammed Ağaň международный halkara tejribesi var. İran'da siyaset etti, Türkmenistan'da ediyor, Kanada'da ediyor. 3 döwletde siyaset gelýän adam. Men näçe muňdan köp maslahatlaşýan sebebi muň dünýä garaýşy siyasatda gaty düýpli. Yani kiçik zatlary üns berýär. Men Muhammed Ağa bilen näçe kä wagt
ýa-ni çakmışýan bizim ýa-ni gyzykdyrýan soragymyzda ters gelýärse çakmışýar. Sebäp ol normal. Ol bolmaly zatlar. Erti parlamentde de çakmışyp biler. Erti Türkmenistanyň debatyna da çakmışyp biler. Sebäbi men kellem bilen Muhammed Aga'nın kellesi deň däl. Ol başga ýerde öňüp öten, başga döwletlerle işler, dünýä garaşy başga, ýa-ni tejribesi başga, bilimleri başga, menki başga. Onky erbet men gowy diýip bolanok. Bäerde çakmışyklar biz hakykaty görläp, ýa-ni hakyky siýasat tapyp halkyma da kömek ediljek siýasat tapmak üçin nime diýär. Käbir soruldy, bizim dünýä garaşymyz deňelenok. Ýöne. 10 adımdan soň ýene birleşip, ýene efirge çykýar. 2 adımdan ýene söýgüşdegim, ýene soň 10 adımdan birleşip efirge çykýar. Näme? Maksadymyz bir. Barýan ýolumyz bir. Uğrumyz bir. Ine şoň üçin. Onun maksady demokratiya goýmak, bizim maksadymyz demokratiya goýmak. Onun maksady kim saýlansa şol saýlasyn, ýöne halk saýlasyn. Bizim hem maksadymyz şol. Kim saýlasa şol saýlasyn, ýöne halk saýlasyn. Halkyň elinden şol ýanky prawany, şu hakyny almaly. Şu neçeli şu hak berilmeden halka. Ine şol zatda men aýdyp geçekdim. Innik soru, Muhammed ağa. Efiriň gidişine bagly men soru berjek. Inni sizin alyp barýan siýasatyňyz belli. Bizimki belli. Başga näili siýasatlar Türkmenistanyň opozisiýasyny alyp barýar? Şu barada gyýytgaçyk bir gurun berseňiz. Adamlar sebäp düşünen ok. Olar pikirde siýasat bolsa hemmesi ýanky pionierler ýa bir hatarda durup gujoklaşyp el tutuşup görüşmeli. Näçip käbir gurumlar, käbir ýagny üçmeklikler, käbir adamlar dürlü siýasat alyp barýar. Birimize garşy bolýar käbir ýanky agzybir bolup bilemdik. Ine şoň üçin dürlü siýasatlar bar. Ine şo barada bir gyýytgaçyk gurun berseňiz. Kynmanman. Bende neme Murat näçe tandat ba şu atlı biz bir toforda düşünşüp bilemdik. Yani öňe çykan oglanlar, hereket etýän oglanlaryň arasynda şu terminleri dogry düşünmeklik bir tofor agdalalygy aýyrmaklyk arady. Ve halkymyza da eýýär bir toforda aýtýar. Onu da kimin näme niýet bilen çykyş etýäni filjerip bilýär. Şunun biri ahlaka pravazashitlik näme? Yani bir mesele. Hemişe şun pulna dawa bir gelip pravazashitlik urama öğretmek hiç de hatta baryan registrasiýa etýän sen pravazashitlik bolsaň bir opşustwaň bir durmuşyň içinde bir ýurdun içinde belli bir toporlan şu yurtta yaşayan adamlar ya çağala, ayarla, ya dini başka adamlar, ya siyasi her tapa ya türmedekiler, ya nemelerinin, kayvallarının hak hukukunu korumak, başka dürlü sferede ya damaşni nesili. Şolum her gaysi öz nemelerin nemet yerlerde şolum hakkını koruyan. Hakkı ne mi? Şonu hem dünya meçberini hem de devletle kabul edilen hak hukuku var. Hemen bir yurdun meçberine verilen hak hukuku var. Hükümetle şonu mecbur yerine getirmeli. Tabi şu kanun kabul ediptir. Hükümeti mecbur etmeli. Öz veren borcunu yerine getirir. Bu tane adam sayılmak gerekir. Bu hayvan ay ervedirek yarıya adam şol ki bunu kollajakke bu kovrak bunu kollajak diýsem ol eýýär hak hukuky korayan adam de o adam daýly. Bizinkile şoňa düşünen hakly. Meselen biri öňe çykýar, köçe çykýar, hereket etýär. O zaman şu hükümet zor bilen şonu buraya ýençe diktatorlaryň häsiýeti şu. Şonu gurup beýlekileri nemetjek bolýar. Şu adam nämeden bolsa şol edem. Şun hakkı var köçe çıkıp aýtman. Şun hakkı var öz hak hukukyny goramaga. Şu hak hukuky goramak şu adam hukuklary gorayan goramalar borji. Sen şu cinayet hem eden bolsa sen sud prosesine teretýär. Şoňa biderek birje gün hem köp ýyl bermedirler. Şu bermelisinler. Sen işin şol.
Türmedäki ýatyrlar. Awa ola türmäde düşüpdir, oğurluk edipdir. Şol için men onu gollajakke. Yok, o de. Doğru oğurluk edipdir. Ýöne şu oğurlugy näme oğurlapdy? Şu oğurlançynmy? Nähilli ýagdaýda oğurlapdy? Şol hemme sud prosesini şoň hakynda, şol öz hakyny gorap biler ýana, hakykaty aýdar ýana mümkinçilik göredilipdirmi? Göredilmändirmi? Maşgala ýagdaý nähilli? Nähilli ýagdaýda oğurluga baş goşupdyr. Şularyň hemmesini sud reşeniýe çykaranyny gözeginde tutular ýana şoň hakyny goramaly. O oğur tipde onu gorajak diýsem ol pravozащитник bolmaýar. Birinkile şu atlam şonu ýanap. Adam saýlaýar, ne tolka adam saýlaýar. Gaýtam sen ne biz bilen işleş diýmen seni gollaýyn. Ýoksa gollajak diýdi. Şu ne dogry? Şunu birinkile düşünmeli, pravozащитникler de düşünmeli. Hemme şu urda işleýärdi. Sen men onu gollajak, bunu gollajak gaňyz bolana. Siz hökmen gollama. Şol için biz şu zady diskussiýany efirlerde köp etmeli. Koy bir topar adam ki hala dürli sebepler bilen. Biri banktan programlaptır diýerler, dogrymy näme dogry biz bilemdik, ona wagtymyzdan ýok. Ýöne şu habar baş edipdirler, Interpol we diýär tutupdyrlar, zapatny döwlet bermendir, onu sud edip oğurlapdyr, oğurlamandyrlarmy diýip sud edilen zat ýok. Ýöne Türkmenistanyň adalet sud ýok bolan üçin bula diýär sizde adaletli sud bar diýip on her ýyl açýordur ne berdin bilen bereýinli. Ýoksa berjekkä diýär. Inne şulada özlerini goramak üçin pravozащитник guramalar döredipdirler. Dogry bolýa beter gowy. Inne gelip bula ertekün birden Türkmenistanyň içinde adaletli sud bolsa, olada birden şu edeni iş dogry bolsa, oğurluk eden bolsa, onda bula da isleýän Türkmenistan adaletli suddan bolmaz. Şol için hem päsgirçilikler etmegi mümkin. Biz şunun hemmesini gözegine tutmalı. Şol için hem bir tane, iki tane pravozащитник kuramy bolmaly. Bizim aktivistlerimiz täze pravozащитник, başka adamlar hakykatdan öňe çykan, ýaşaglarly öz hak hukukyny, maşgalasyny öz ýurduna gitmek, Türkiýede gol bolup berilen hak hukukyny gorayan kuramalar döretmeli. Ta ola birlikde olarym mecbur etsin näme? Dogry işler ýani. Ýoksa bir topar alypdyr, ol niyeti döredenle başka da atmışdyk. Böyle öz goramak üçin edipdir. Innem şo nemedi bot. Odan bir topar olarlar, şolardan narda, gep gurrun töreýär falan. Şu gep gurrunda bolmar ýani. Ben täzeden bir topar goramalar döretmeli. Ve 30 ýylla Murat, indi sen özüň gowul ýaňda 30 ýylla pravozащитник goramalar şuly işläp, 30 ýylla budjet amalýar. Her ýylda 100.000, 200.000 dollar pul alýar. Bir adamam ABS-ň ýygnağına onun ýygnaklaryna Türkmenistandan başka hak hukukyny gorayan adamlar şu tak getirmedi. Näme üçin? O bir mana näme üçin getirmedi? Ýokdymy? Yalan sözleýär. O ne işlemendir? Onu diňe pul alyp ýatypdyr. Hereket etmendir. Ay inni hereket edenlerine yine de hiç kim getiren atma. Näme üçin? Onda bir zatlar bar. Şol için biz şu zatları hoşýar. Men pravozащитникleň etýän hereketine kim baha vermeklikde ýöne şu zatly bolmagy mümkin. Realny şoňa sebäpli de bar. Şol için biderek gep gurrun etmäýli. Hiç gaýdynyň gurruna da goşulmaýly. Gelin şular döretjek bolaly. Men şol için hemme aktivistler, bütün halka ýüzlenýär. Oňorsaňyz döredin. Dürli toporlar. Hiç kim ananma. Şu demokratiyanın esası. Bir burada. İkinci de. Men jurnalist diye. Ve de jurnal. Bolya beter o jurnalist. Jurnalistin en esası prinsibi bir taraflık. Ve de en esası prinsibi bir taraflık. On halka informasiya berýär, halky oýlanşdyrýar. Halka oýlanar ýany. Dürli sosyal problemalar tapya, ya korrupsiýa üstüne açya, ya bir topar nemele var, halkın durmuşuna täsir koyup biljek, ya tebii hadiselary. Şular aýtýa,
devletli cevapkar adamla şoňa reaksiýa görkezler ýa. Wagtyny çözer ýa. Ya bütün opsysmany oýlandyrýar bir tema boýunça. Meselen şu ýanakda atma şu näil çözdü. Dünýäniň özünde dürli çözgüler bar. Hemme näme aýtýar? O ýurt şeýle çözdür, bir ýurt şeýle çözdür, o ýurt bel. Aha jurnalistiň işi. Eger bir jurnalist diýip öýdi. Kellesinde bir ideologiýany öňünden kabul etme jurnalist diýse ol azat jurnalistdir. Şon ýanaklary hiç kim kabul etmez. Hiç kim dünýäniň hiç ýerinde de şolara şu jurnalist diýip aýdylmaýar. Ol eýýär bir galyba giren jurnalist. Ola men jurnalist diýip öz pikirini halka nabiýazyp edýär bolýar. Bir ideýany propagandiýa edýär bolýar. Bizim şu jurnalist ýerlerimiz şu zatdan boşap bilen. Inni bizde birce jogapkar bermen zatda. O da bizim döwletimiz dolandyryp oturan. 30 ýyllap dolandyryp oturýarlar. Bir tohum, bir neme, birine geçirip, birini öldürüp falan. Halkın hiç haberi yok. Şimdi jurnalistin borcu şuları jogapkarçylyga çekmek. Şulun kemçiliklerini aytmaly. Şulu ýurdu nähili talaýarlaryny, nätirip talap berýär, nähili mehanizmle bilen halky gorkudyp betbakt edip oturýarlar. Şunu birinciden açmaly. A bizinkile näme diýär? Kim gelip öz hak hukukun koruyacak deyip koşar çıktı? Ay yok, o hiç tane bilene. O 5 klas tava diyor. O bilen mi eğer gelecekte şu prezident bolada onun yurdu beydirdi. O bizim belamın bir adam bir tohum yurdu talap oldu. Şondan dinayli yurtta demokratiya halk öz sözünü aydıp bilsin. Metbuat adatlığı bolsun, dürlü partiyalan, sosyal toporlan, sınıfı toporlan döremeğini şert döre deyli, ondan her kim özü planlarını verir. Şondan sonra şu planlarını, programlarını sen jurnalist hükmünde analiz edip bilirsin. Bizimkiler yok. Oladın o pakir dine öğüne gidecek oluyor. Maşgalasına ovuşacak oluyor. Şu gelip çıkış edenle yok senden aktivist olmaz. Sen kellende sen prezident olacak oluyor. Sen ne kolanın bir vurdu. Ondan beter edersin. Ondan sen böyle bol. Hem medadı bulaştırıyor. Ondan şun yanaklarına halkımız doğru düşünmediği için bir düşmanım şu dağıtlardan hayırlanıp bizi birbirimizi uçturuyor. Şol için biz şu zatları doğru düşünelim. Bir men jurnalist yerine yok durdu. Sen jurnalist buradan etmeyisin. Sen hakkın mı siyasi olmalı? Ülkelerin havu bol. Onun için ben şeydim. Ben bir siyasi topura bağlı. Ben programam şu. Bol. Ya hiç gururun yok. Biz iminle şol için görüşüyoruz. Gelecekte Türkmenistan'ın için. Dürlü siyasi platforma bile gelip her kim hödürlesin. Halkım öğrensin. Bilsin kime ses verecek olsa azat tayla olan esasında şol vaktayınca yurt dolandırsın. Şu hemme demokratik devletler öç sekretem şunlar. Bula geliyor siz Amerikan demokratiyasını etleyen. Dur Amerikan böyle diyen demokratiya. Ya demokratiya ola Amerika'da halk aç diye. Bahadır aç. Bizim işimiz de birinci de. Hiç vaktin demokratiya diyen de dine demokratiya özü uğru. On adam bahdet geldiğinde ne doğru? Ola India, ola Pakistan, demokratiye bak, azataylı ola da. Yöne şu saatli bolon için derre olan hem bir kavyaşıya der, onu yanıklatıyor. Ondan sen bula bir mekanizm ki yurdun içinde sen şert düretiye halkın aktivliğine. Halkın içinde bir duygu düretiyen şu yurt tenki. Sen şun hem medadına katnaşmalı. Sen devlet yol başçılarının jogapkarçylyga çekmeye şertin var. Bar partiyan döret, bar sınıfı kuraman döret, prava zaşitli kuram döret. Sen öz sözün köşeye çıkıp aydı bilyen. Sen eheleki özün kora bilyen. Bar sen şun kun sana çörek gerek mi ya iktisadiyet kaldırmak gerek mi? Hayfın kalk taylası koyşun etti.
Şuundan bir yurt bilen uruş bolmaya, uruş bilen koy halk çözdü. Eğer uruşak deyse o yitirinme ona cıdamalı olur. Eğer yok, bir de şuun kuun hemme zattan vajni, iktisadi mukallar deyse onu şol uğurda programı belirleyen partiyle gelir öne çıkar. Ondan şonuna talantlı yüze çıkıyor. Yurtta gelen girdeceğini hayfı ulgamlara uğratmalığını halk belli ediyor. Eğer yurtta şuun kuun men sosyal problemi cay yok da onunla bir partiye diye bitsidin hem ben de 60 yaştan sonra kim yetem olsa şolara cay verecek diye. O halk şuna ses veriyor cay. Ertikun yok cay salman zavod kurun iş olsa özümüz cayımız kurarız diye. Ertikun bir partiye şunu veriyor şu oluyor. Bula hemen şu ütkaptırıyor. Şunluk bile bilerikte yurdun içinde hiç vakit sosyal naprajeniz olmaya. Uruşa barmaya, grajdarlık uruş bolmaya. Hemişe halk mümkün bir vaktinde diyan çektin. Evet politikle de geldi. Yöne ertikun ayrıp şunu kompensire dedik. Şol için biz zapıttan öğrenmeli adamı. Şun kun bütün dünyada adamların tecrübesi. Şolarda yığınlanıp, şondan hayırlanıp, şun kun bizim önümüzde görkedip biliplerle halkı nehi ov yaşayan. Şondan başka da biz primer görkedipler yani hiç adım yok. Mümkün biz gelecekte özünü demokratiyanı vursak, şu prinsipleri bilen gitsek, bunlardan en belki kov yaşayın. Belki bula gelip bizden primer alır. Bula bizim öz elimizde kadar. Biz şu atlam zapıt diyenimiz şu. Hemen zapıtın interesi şunla, Türkmenistan dünya cemiyetçiliğine koşulsun, korrupsiya bulmasın, bula da şu yurt bilen tevde edip bilsin. Arkayın aragatnaşı açıp bilsin. Şu atlam o Karayan'ı gör, ötti, severli Karayan'ı gör, onu gör. Neyme, şolun pulunu orlayamı, neftin alayamı, neyme, hiç de. Kaytım, onu öz iktisadiyetini şunun rinegine girecek olup, şunun bağdarına girecek olup, günne östürüyen. Neyme için östürüyen? Tebe berde halkın tavar almağa sposobnusu köp. Kımmet bahalarım alyalı. Şol için kaç sıvırlı tavarlar alyalı. Kaç sıvırlı tavarlar sen çıkaracak olsan sana visoko kımmet bahalı en yukarı teknolojiyle bilen işler çıkarılayan, kaç sıvırlı kavudip çıkarılayan teknolojiye gerek. Sen eğer yurdun içinde en çıkan, tane çıkan teknolojiyanı getirip ornaştırsan sen şunun rinegini üpçün edip biliyor. Eğer sen yok başka rineklere sen gözüne tutsan, o ansar yana falan, onunla sen iktisadiyetinden ötmeye, sana tane teknolojiye gerek ya, ılım gerek ya. Sen köyüne de atları satın al etmiyor. Yok. Sen eğer bilebilen sen standartın kavat getirsen dine bir tutuyor. Biz şunun institutlarını okuya, şunun en koyu yeten derecesindeki ılımlarını alya, o teknolojilerini alya, şunla bilen hem işleşecek, şunun rinegine hem üpçün edecek, biz hemişe onun önde. Tade teknolojiyi almak bilen, biz hemişe ötüş bilen. O iyide kalan ne? Dine pul kazanmak da ötüş bilen oluyor. Şol için hem alınmı desiye, hem yurdumuz desiye, hem kişi bilen işleşip başlıyor. Şol için gelip, ay biz burada dedik, demokratiya dedik, derro Amerika'da ola karipla var, ola leke biz domde. Birinciden Amerika'da karip, o görünüşündeki ol aytiya yok. O tadı da karip diyen de ol Nurcan aytiya, şu tadı yaşa. Hakikatten şeyle, men şu tadı işlep yer, şöyle bilen işleşiyor. Ve de hiç kayıtış olan pulu muhtaç bolup şu güne düşenine. Hem mesela hükümet iş bilen öpçün etiyor. Eğer işlemese, eğer işlep yörenden çıkaran olsalar, hükmen biz rabıtnıysa töleyen. Eğer cahil yok olsa sosyalını cahile var. Şunu immigrantla geliyor, o da yaşatıyor. O Allah'ım rahatını öyle müştahide yaşatıyor. Allah'ım rahatını hem gelenini cüfsünün puluyla gelmişler. Şutayının puluyla. Ne açıyla yaşadı? Hükümet verdi. Eğer şu hükümet şunun yana kanun olmadık olsa ne mi öz grajlarını vermeyeni Allah'ım rahatı verdi. Yalan söylüyor onu. O zaman şu vaatla var ya, halkı bırak hareketimizin önüne pehkil veriyor. Ben şu da aytacak oluyorum değil mi? Allah'ım adam akıllı ol. Bilmeye de. Bilye. Şu da yaşam. Yöne her bir diktatör
halkı köşetçek olsa ne emet ya? Ola da şeyler. Hala Amerika'da garipli baten, İran'ın televizyoniyetine var, doluş Allah muradın beriyen. Haberlerinin hemen İran'ın televizyoniyetine. Ortayadın televizyoniyetine. Severini Koreyan televizyoniyetine. Var gör doluşlar. Şulan aytken zaten hemen şotan. Allah murat teadadaydı la. Biz görüp otuyoruz onu. Ola ne mi diye? Ola da şeyler. Ola şeyler olsa den yaşayalım. Onda kayır olsun. Şol için biz Allah muradı eğer orsun agenti falan diyecek olsak şu da aklım üstünden niye? Öne çıkan aktivisti terörist yana kurup otuyor. O sen git verdi Muhammed'den halkı dindir. Ondan bu yurdun içinde real hükümete pretendivat edip bilecek. Gelecekte real hükümete gelip bilecek adamların programlarını sen. Bütün tecrübanı, alımını, hayırlarını şunu analiz ette halka varken ertesi aylardır alınman. Bugün biz şundan dinmezek ne edip bilecek? Biz şundan dinecek olup hareket eden adamları terörizir etmiyor. Yani şu bir Muhammed'in edip bilmedik zatlarını bir Allah murad ediyor. Bir Muhammed bizim oğullarımız vurdu, gelişti, başlarda ne ediliyor? Kim öne çıktı? Hükümetin etaati propagandası ne emedi? Onu öyle pul uğurladı. O banka uğurladı. O at uğurladı. Bu falan etti. Bu falan etti. Fakirleri ekrana çıkmayan etiyor. Ay bir falan mı oldu? Ay bir maranlı mı oldu? O falan. Şeytir para. Terör etiyor. İndi şu ne? Hükümet biz bu prosesten geçtik. İndi bir tavır teyze oğluyla çıkıp İndi Allah murat geliyor terör etiyor. Allah murat berdi Muhammed'in fonksiyonunu yerine getiriyor. Şol için Allah muratcan özüňe dönen. Eger sen niyetin halka bir zat etmek bolsa 1 milyon sen öz kandaşlaň, sen vatandaşlaň Türkiýede entep ýörenlik görüp otyr. Şoň sebäbini bilýän bir haramzada ýurdu talap oturan üçin. Sen şondan aýyrtçyny. Ondan bilelikde gel, hemmämiz bilelikde maslahatlaşaýlyň ýurdu näil etmeli. Biz şu zatdan düşünelim. Üçüncü zat bizim şu an halkımızın arasında problem var. Her kim eline mikrofon alan eğer özünü gelecekte prezidentim. O mümkün tafavut ve hadir ona şellin neyme zat bolca Huday bilýär. Bizim halkımız akmak değil mi? Neyli alımlı var. Neyli biznesmenli var. Tecrübeli adamlı var. Hadir öne çıkan. O zaman ekrana çıkan adam ağzından geleni söylüyor. O durum vatandaşlar. Sen eğer yurdi azat edecek olsan, sen bilen işleşen, sen bilen fikirdeş adamlara en sonku hep şu an aytmaklığın da yok. Sen dur adam. Sen hazır şundan ayır. Son vaktinde sen eğer şundan bir hok özüne abaniyallığını bilsen, yurduna abaniyallığını bilsen, şundan gidibilerdin. Sen elinde mümkünçiliğin olur. Şol için şun yana problemler var. Biz şunu hükmen gözüne tutmalı. Hemme oğullarımıza, biz yurdun içindeki adamlara da, hükümetin içindeki işleyen adamlara da aytmalı. Eğer şu karamdağdan biz değilsek, hemmemize kabul. Şol için men pul oğurladım, ya şuna ay verdim Muhammed'e kömek ettim falan diyordu, erti kun bana falan bulur, muhadi fikir etmediler. Bildirli eğer şundan değilsek, şun kun şu halka, şu karamdağdan din bana kömek ettiler, halk olan günah nem geçip biler, kaytan olan dastoyni yurtta dolandırmakta, öz akılına münasiplikte, halkın söygüsüne münasip olsa yurdun dolandırışına da yine de adat katnaşıp bilerler. Halal nanip bilerler, öfüp bilerler, özlerine adam diyorlar, özlerini öz dinine, Hudayına vapalı, maşgalafına vapalı olup, karnaşları yirgenmer, şu hatta yurdun içinde terek, her bir hükümetin içindeki işleyen adam oğurluk ediyor. Şunu hemmemiz biliyor. Şu işe girecek olsa pul veriyor, şu pul kazanacak da olsa oğurluk etmiyor. Şunu kimden? Öz karnaşından, doğusundan, dengüsünden. Şolun yanına şu utanışlı. Şol için bizim yurdumuzda şu an bizim halkımız kesel. Sebebi korku bulan hemmesin kesel etti. Şol için
hemme dağıtma. Yani şu sferada hemme elbette atlama. Oğurluk ama, dönüklük ama, öz çağrısına bir vopallık ama hemme dağıtma. Şundan ayrılacak olsak biz şu karamda dinleyelim. Hemmemiz ondan akıllı oluyor. Ondan vicdanlı oluyor. İmanlı oluyor. Dost denguşu hormat koymanı hemmemiz birbirimize hormat koydurmağa yol açıyor. Gelin şunlar için hemmemiz bilelikte görüşelim. Doğru. Muhammed ağa, sağ olun. Aytmana söz koymadınız. Men näme aýtjam bilmem o. Ine men bir anons edeyin, efir gidip durkap. Hormatly vatandaşlar. Men size bir anons görkezeyim. Ine bizim bir vatandaşymyz, Türkmen Voice diýen oğlun. Şuraya anons etdi, şu Türkmenistanyň Demokratik Vatan Türkmenistan diýen çatyny. Ine DVT çat aktivist, DVT aktivist çatyny. Şuraya anons koydu, şunu basanmazda. Ine pardon. Şunu basanmazda şuraya sılka çerga basanmazda şuraya anons çıkıyor. Bu näme? Bu petisiýa. Biz Farhat Meymankuliýewiň nirdedigini biljek bolýar we şuraya petisiýa edýärse şu hökümete iýerliýär. Men ýalňyşmasam, men tek özüm okamok. Türk hökümetinden talap edýär. Farhat Meymankuliýewiň ýagdaýy boýunça maglumatlar bize beriň diýip. Näçe köp adam şunu gol çekse, şunun 24 adam beýem şunu doldurupdyr da, gol çekmäni. Ine şu aşağıda formany doldurýaňyz, ine gol çeken adamlar ama şu ýerde şunu bassaňyz, ine gol çekdiňiz bolýar. Ine men basýan, ine şu ýerde nimäni doldur diýär, men şonu doldurma. Men tek dol serdemok, ýöne kyn görmän şu petisiýa girin, şuna şu petisiýanam ine şu çatda, pardon, ine şu çatda tap bilerdiňiz, DVT chat aktivist ya DVT aktivist diýen Telegram chatda. DVT chat aktivist ya DVT aktivist diýip ýazsaňyz, siz şunu ýaly bizim ýanky chatymyzda barýaňyz we şu ýerde şu sylka bardyr, şuna bassaňyz, ine şu ýer petisiýa mele gelýär. Petisiýany Google'nyň egerde diline düşünmeseňiz, ýöne kopya edýäňiz şeýle, tak, muny kopya edip Google переводчик açýaňyz da şunu goýýaňyz. Mesela için islendik diline geçirip bolýar da. Mesela için ine Rusdan Rus'a geçirdim, ine Türkmen'e geçireyim mesela için Türkmen diline. Tak, ine Türkmen diline tercüme etme, oka, şunu düşünüp bilersiňiz. Sizden ul haýyş, hormatly vatandaşlar, şu petisiýa gol çekin we Farhadyň nirdedigini biz keskitler ýaly kömek edin. Sebäbi üstünne adwokatlar işleýär, üstünne ýanky mass mediada işlenýär şu Farhadyň ýagdaýy boýunça bizim kömegimiz bor. Ine men näme bilýänlerine şu petisiýa siz nimedin. Ine şu anonsy men etdim, ol anonsy biz ýanky ýöne anons edip berýär, biz onu gurnamyk. Ine bir tane aktivist şonu gurnýar, Türkmen Voice, gatowy inisiatiwa biz şonu gurnýar. Her wagt bir adam görüş üçin ya halkymyň bilimi üçin bir zat inisiatiwa berse biz her wagt bolýar. Sebäp bizim ugrumyzda ýanky adatlyk ugruna barýan ýok. Biz ýokmal bolmaly. Muhammed Düýeci bolsun, o bolsun, bu bolsun, onu hiç iltipaty ýok. Bize garşydaş bolsun, hiç iltipaty ýok. Sebäp biz şu garşydaş ertir, biz ýaraşyp şu bir urda barýan bolsak, ýene çaknyşýat, ýene de ýanky az birleşýät, ýene çaknyşýat, az birleşýät. Ine şeý dip hakykat tapylyp gelýär. Şu ýerde Muhammed ağa bir soru berildi. Bir näçe gerek ýaldy. Siz bulyap durkaňyz, men şonu size soru bermedim. Ine şuraya bir soru var. Pardon, muňa jogap berdiňiz. Ine pilot diýen bir bizim vatandaşymyz size soru berýär, bize de soru berýär. Gaýtalýan sorumy näme üçin blogerler, aktivistler bir-birini tanqidlaýar? Şunu siz näme jogap berjek? Kyn görmän kommentaриy berseňiz. Neme birinciden men aýdaýan ýa petisiýa hemme watandaşlarym çağırýan. Hökmen şu ýanakdatlary aktiv gatnaşyp. Gönde bizim bir towar hereketlerimiz bar da. Biz hiç wagt utduramda. Biz halkyň aktivligini gadanýar. Halk töweregine geçýän zada bir tapawut bolmaz. Hukumetleri tapawut ýok. Türkiýe döwleti şol, Türkmenistanyň döwleti amy jogapkärçiligi çağırýar.
jogapkär etjek bolýar. Şu wagt biz şunu ýana kata näçe köp adam gol çekdi, Türkiye döwleti beter borçlu bolýar şoňa jogap bermek. Şol üçin hem köp şu zatlara gatnaşyp. Biz Türkiye döwletinden talep etýär. Toğraya hani Farhat, nirede Farhat? Tuttuňuz hawa, nirede şu? Şu näçe köp adam gol çekdi, şonça ola beter özlerini jogapkär diýe şoňa jogap berdi. Indi näme üçin nemeli aktivistler bir-birine nemet ýa da dopulya bir-birine. Bende bir towerda normal, bu bolmaly. Ve hiç wagt hiç ýerde hemme kişi agdy bir, hemme kişi diňe arkada, hemme falan on ýanakda ol iskus. Biz şondan diýinjek bolýar. O zat bize gereği yok. Biz şonu atlan hemme kletkelerimiziň içinden çykarjak bolýar. Şol üçin bidat normal. Ýöne bir towerda düşman döretýär. Düşman hem otilla, näçe inni soňky döwrden köpelli. Sebäbi inni olu guru bilen ak, korkudy bilen akla, türmeye basyp bilen akla, etjek işlerini etdirem da näme galla? İnternetin üstünden hücum etip başlar. Onu bir-birine uruşturmaga. Şu wagtda men birine bir zat diýdim mi? Mümsan dokument uratýarlar. Şu ýana adamdyr, şu ýana adamdyr diýip. Şuňa derrel, şuňa öjeşdirjek bolýar. Biz şoňa boyun bolmaly. Şol üçin ikinji sebäbi şu. Düşman görüýte milyardlarça pulu var, adamları var, görüýte bölümleri var, profesional şuň üstünde işleýär. Bizi düşmandan üntümüz aýryp bir-birimiz bilen uruşturjak bolýar. Bir-birimiz bilen güýbejek bolýar. Şol üçin men hemme aktivistler aýtýar. Araňyzda tapawut bolup biler. Häzir şundan diýin, soňky aýtmalyňyzda wagt bar. Bir-birinize jogap bermäge de wagt bar. Eger şun kun, şun aýtýan zady, gozaýan temasy biziň halkymyza göni şun kun päsgel bermeýän bolsa, ona jogap berjek bolup oturma. O bilen işiňizden bar. Göni şun kun biziň halkymyza päsgel berýän bolsa, onda şu wagt sebäbi ol biziň göreşimiziň urunnaky bir hereket. Şol üçin aktivistler gollanýar. Men her gaýdynyň kemçiligi bar. Men o näme üçin öňe çykany, näme niýeti baglygyna meşmiyor. Şu haramzada söýdimi? Şondan talep edip başladymy? Türmede oturan bolasyn, adam öldüren bolasyn. Eger şu taýda, şu haramzada şolan garşyna bir kanunçylyk etýän bolsa, şu öňe çyksa biz şolar gollanýar. Pul ogurlan bolsun, goý, tapawut ýok. Gel şunu kun Berdi Muhammed'in garşyna göreş, halka kömek et. Halk sen meselende adaletli pikir eder, sana doğru baha verir. Şol için biz şun yanak zatlara ülf vereyli, birimiz bilen şun kun bileyli, eğer hemmemiz bileleşip bilsek, hemme hareketimizi Berdi Muhammed'in karşısına kime sana canet yerlemeyem ha? Maňa den? Maňa. Berdi Muhammed'e karşı çıkış etyen adamları en özümüze yakın adam bileyli. Biz şola bilen bir iller işleşip Berdi Muhammed'den diýinjek bolaly. Şondan diýinse, o zaman biz bir-birimiz bilen düşünşip biler. Eger düşünşip bilmesek, arkaýyn töwüşüp biler. O da wagt bar. Şol üçin biziňkiler düşünmeli zat şu. Şun kun ýok ben jogap bermeliýän zat. Şu zady bileyli, şun kun şu haramzadadan günne olçulukta mecbur bolup beren, günne zejir çekip beren, türmeleň içinde kösenip beren, çağası eýýäm ulolup gidipdir, görmendir. Öz çağalaryny gojaklap bilmeýär, kösenip beren çağalary şu kun şu ýagdaýdan çykarayly. Şonu çykarmak üçin hem biz gaharymyzy içimizde taklamaly bolar. Şun garşyna hereket etýän adamlar bilen bilelikde hereket etmeli bolar, bir-birimiz gollamaly. Sağ olun Muhammed ağa. Menim jogap berýän şu sözüm. Hormatly watandaşlar, tanqid hükman gerek. Bilen tanqidlamaly. Muhammed aganam birim tanqidlama ýöne tanqidiň görünüşi bar, konstruktiv ya da neutral.
töhmet atıp tankitlemek, o tankitde o töhmet atmaklyk, ýalanda adaýdyp adamlary bulaşdyrmak. Ine men bir mysal getireyim. Şuň bir maňa sora berýär Murad aga. Siz Dur Sultany aktivist edip türme bastıran sizmi diýip. Dur Sultan taganma men intek aktivistliğe başlamakam onun öň şular bir kylap çykyş edýärdiler. Türkiýede ýanky bir 70 olay aktivistler üýüşüp protest geçirýärdiler. Muhammed aga siz şahitsiňiz. Men o wagtlar ýokdum. Geçirip ýanky plakatlar atdy, men videolaryny görýärdim. Biz soň geldik. Şoň üçin bir topar ýanky bir Düşman et ya. Yani otelde görüydi otelde. Çıkış ettin eyyem 15 adam oturandır. Ine ýaňy gowy bellek geçdiňiz. Allah Murat Rahimam näme diýär? Şüphelerim şol Murat Gurbanov bilen diýeceğim. Şularym agentdir. Şu Yunus bilen işleýär. Biz Farhady ýanky halat etjek bolup şu Yunus bilen işlemeli bolýar. Biz işlerimiz üçin biz eýýäm bir günne ýagny öňe beýle däldik. Ön kunlar biz agent dälikenik. Ýöne bir günne biz birden agent bolaýdykmy? Şoň üçin ine ýene bolýan hormatly Allah Murat Rahimov. Siz DWT-niň eden zadyny etbilen bolsaňyz, onda bizim size agent diýerdik. Giýje güni biz protestler edip, dünýäň künje bolsa aýlanyp, o Jenewada ýaşyň aşagynda durup adamlar goladyk. Siz şonu et gördüňizmi? Elbetde ýok. Näme şertin esasyna siz bize agent diýip bilýäňiz? Sizin moral taýdan hakyňyz ýok şonu diýmän. Ýöne biz şüphelenýär. Siz Putin'i gollap makala var çykyş etdiňiz. Hem halkymyzdan bir topar adamlar size ýazyp zordan sakladyk sizi. Bolmasa häzir şo Putin ikkilerdiňiz. Eritrea, Etiopiya we Allah Murat Rahimov dünýäde gollaýan Putin'i. Başga adam ýok. Biz Putin'in işimi dem ýok. Putin'in Amerika bilen işimi dem ýok. Türkmenistan Gurbanly Berdimuhammedow. Näme şuňa geldik? Näme şu iksan jellat Türkmenistan katastrofa eksploatir. Bunu paçalar ýetişek bolupdyr. Näme biz şulara mümkinçilik bermeli. Bizim döwletimizi ogurlar ýaly. Bizim topraklarymyzy ogurlar ýaly. Bizim ata-babalarymyň ýerlerini ogurlar, istenik gadyny eder ýaly. Ine ýöne koý tory berýin. 30 ýylla aýlyklar 50-100 dolar ösmedi şondan ýokary. 30 ýylla internet ýok. Seherce berýärler, bütün dünýä şunu tankit etmedi ýaly. 30 ýylla adamyň hereketi ýanky azat däl. Galanlaryna aýtjam da. Bu esas zatlar, şu zatlar bolmasa ösüş ýok. Konvertasiýa 30 ýyllap ýok. Gülkünç dämi? Näme galanlar? Ýöne arkada şäherni täze tehnologiýaly ol akylly musurkolar, zatlar bu psihik bir yaramayan adamlar. Bu doktor olmaly. Bunun edýän zady bir adamyň kelletine sygjak zat däne o. Indi şoň üçin biz görüşýär. Şuňa psihik taýdan yaramayan adamlary hökümetden aýryp Türkmenistany östürmeli. Biz bulary saýlamadyk. Bular özlerini saýlap diýerler. Kakasy oğlunu saýýar, oğlan 20-nji ýanwarda karar çykarýar. Bizim nasional liderimiz men kakam we onuň maşgalatyny hiç kim ellemäne haky ýok, persona non grata. Ýagny şulara hiç il kanun, şulara garşy kanun ulanmaly däl. Bir-birine futbol oynayar. Bir wartada bir ýer durýar, beýlik warta bir-birine pas edýär, bizim çağçyklaýar içine ılgap ýok. Hiç zat düşünmän. Şu zatları düşünmeli Allah rada. Halkymyza bilim bermeli. Ol Muhammed Döweci agent, Murat Gurbanov agent, DWT agentdir. Bir diýen zadyňyza bir käfir eşdiýäňmi? Logika ýok. Düýünden. Oraya bolsa, onu biz aýdaly. Siz FSB kapitany Putin'i ýöne gollap ýörsiňiz. Rossiýa interwýu berip ýörsiňiz. Rossiýaň ýanky esas kanalyny Amerikan ýamanlap. Edir Putin'in propagandonlary Solovyov, Kiselov, Simonyan'ın edýän zatlar ne diýär? Zordan durduk sizi halas etdik. Indi bolsa rejima kömek edip görüşýäňiz. Farhady men içine barıp özüm suwda berjek diýip. Ola görgüli size jogap berip bilmän ýanky ýatyr bir ýerlerde.
Yok, o yani dip gilep dursunuz. Hani vatançılığınız? Hani Türkmene zulüm gelene agdy birleşip görüşmek? Hani agdy birleşe çağıryan zadınız? Yok. Şoň üçin bizim ýanky pikirimizde siz agent bolup görünýäňiz. Ýöne gynansak da siz bize agent diýäňiz. Ine şonu düşünemem. Bolýa, biz gepleşigimiz dowam edeli. Hökman tanqidler bolmaly. Oň hiç ýanky problemasy ýok. İstenen adam tanqid etdiler. Ýöne manili, mazaly, yerlikli, gerek ýerine. Ine Farhat tanqidi yerliksiz. Adam jogap berip bilmeýän ýagdaýda şonu tanqid edýär. Lomonosov universiteti zat dedi. Näçe Farhat barka aýtmadyň şonu? Näçe ýyllap ýanky garaşyp oturduňyz, içiňizde saklap. Aýtmana kenýär şundan 3 aý bolar. Farhat hiç zat bu torunok yalan aýdýar. Yalan maglumatlar berip çykmana kenýinde. Ine tutulandan soň ýanky giýene ýal büküp dursun. Ol gelişikler. Biz gepleşigimiz dowam edeli. Men soru verdim Muhammed ağa. Beýleki partiýalaryň uğurlary, olam demokratiýa öldürmeye gözlenmek. Ine şu meselde menim öz jogam bereýin, hormatly watandaşlar. Türkmenistanyň opozisiýasy ýaş, 30 ýyl geçenem bolsa ösüp bilmedi. Soňky 3-4 ýylda ösüp başlady. Sebebi gymyllar başlady. Siýasatçylar, aktivistler, pravzaçy hemme gymyllar başlady. Tüýleme. Şoň üçin bizim tek ýaş. Biz inni ýanky uğurda bar ýa. Bizim tek bir topar gurulmalarymyz, programmalar ýok, maksatlar bir belli däl. Kim demokratiýa ýanky üçin görüşýär. Mysal üçin Gelli Kariýew demokratiýa görüşýär. Gelli Kariýew öz ogluny prezident etmäne uğraşýar. Olam dogry. Elbetde dogry maksat. Ýöne bizde ondan tolk ýok. Sebebi sen şu ýere baryp prezidentde ýöne çarşyp görüş ýanky dowam etsen ýene şu diktator sistemasy bolýar. Bu guruluk koyun, 30 yıldan beri guruluk koyulun. Bizim maksadımız şu sistemanı ayırıp tiyade demokratik Avrupa'daki yani ötün nöwletlerdäki ýaly sistem oymak, adat sistemi. Şu gün ol ýazylýar konstitusiýamyzda. Ýöne idili nokta. Konstitusiýaň ýardy demokratik, ýardy diktator. Demokratik konstitusiýaň bölegi hormat koýulanok, diktator konstitusiýaň diktator bölegi ullu hormat koýulyp halkymyzy gyryp ýatylar. Ine şuna biz garşy. Şoň üçin ine Alaly Saparmuradow Respublikansk partiýa diýdi, ýa-ni konserwatiwny diýdi. Ýene on baýda günne ol Bele Sonsa pustyňaly çalyşyp ýatyr baýdagy. Şol ýerler kime işliýär, näme diýär, kime görüşýär, näme görüşýär belli däl. Ýöne olan bir uğur diýsem bolýar. Ol şeýle taýlady öz ogluny. Soýun Fiklimowlar olar öz ogluny taýlady. Olar demokratiýa däl, olar ýanky men ýalňyşmasam mümkin, men ýalňyşýandyr. Men onun programmalaryny dinlemek, olar Türkmenistanyny özgörşe etjek, ýöne sistemany öňkü taklajak. Ýa açyk reform etjek, kosmetik ýanky taklajak. Mümkin dogrudur, mümkin näde dogrudur, onu halk aýtmaly. Mysal üçin Hanamov Respublikansk partiýa on öz programmasy bar. Ol bolmaly zatlar, dürlü uğurlar, dürlü partiýalar, dürlü maksatlar. Şunu agdy birleşdirmek ve bir hatarda stroýal ýörep Türkmenistany giýip düzeltmek o mümkin näl. Men bir soru bereyim. Türkmen halky siz näçip agdy ýürüp bolýar? Näçip Türkiýedakylar agdy ýürüp bilen? Sebäbi dünýä garaşyňyz dürlü, maksatlaryňyz dürlü. Eti normal. Ýöne bir kiçik etapda, ýagny şu diktator aýrma etapda biz birleşip bilýär. Şonu biz birleşmenin ýoluny ýürümeli. Birleşmenin iň birinji esasy zady adam öz identifikasiýasyny bermeli. Ine men haçandan gurlap özümiň kimdigini aýtmasam, size anam döremýär. Ýöne men haçandan men Murat Gurbanow, ine şu ýer guramaň ýol bolşdy. Ine bizim programmalarymyz, ine bizim edýän zatlarymyz diýip men ýasda, ýagny anyk size görkezsem, size anam dörep başlaýar. Şoň üçin bir türkmen beýlek türkmen giýrenine ýa TikTok giýrenine öz identifikasiýasyny görkezmeýär, beýlekiň anamy bolmaýar. Siz köçede bir-birini görenizde salam aýtmaly. Ol Afgan halky ýaly men görkezime bir efirimde. Salam aleykum, hoş geldiňiz diýip saly ýykatly gürleşip
bir-birine yol açmaly agdy birligi. Sen nemäň, sen beýle kıladyň, sen eýle kıladyň, sen beýle, sen agent. Şondan başlaýar. Agdy birlik bolmaýar. Aşagda agdy birlik bolmasa ýokurda näme bolsun? Men size aýdaýyn. Maňa şu gün o näçe adam jaňytdy. Bir topar soraglar ya. Bir sowgat soraglar. Bilimsiz soraglar ya. Kynamasa jogap bermeli bolýar. Wagt ýitirmeli bolýar. Bizim edýän işimiz ýöne analiz dinamikasyna seýersen biz diňe bir urda bar ýandyk. Çepede sagada sowlamda ok. Gurmanyň bu kurdawydan saklak gelýändir, şonu ýykjak bolup. Başga da nimeden ok. Diň Allah murada jogap berdik. Şunun ýanky töhmetlerinden bizar bolup ahir jogap berdik. Indi ýöne jogap bermez. Indi bara türkmeniň diýişýäli bir ýer başyndan aşaýdy. Jogabym ýok şoňa. Biz diňe gurbanlyğa ýapyşyp şonu ýykmaly. Ýykmaly ýanym şonu kanun esatyna tutsak edip jinayet çekmeli. Hemme ülküden, şun siýasatyň esatyna ülküden dogan anlaşmada şo jogap bermeli. Näçe bizim türkmenlerimiz kösentmiyor. Bütün dünýäde kommersant bolup gitdiler gurgul watandaşlarymyz. Näçe çağlaryny 6, 7, 10, 15 ýyl gören oklar. Eşek ýaly işläp bank ýaly pul geçirip ýatylar Türkmenistanda. Näme bolýar? Olar gul bolup galýar, ofitsialny. Näme şu zatlar bolýar? Näme bizim baý döwletimizde şu zatlar? Näme Özbekistanda ýok şu zatlar? Näme Gazakstanda ýok? Näme Gazakstanda valyuta ber, dur. Hawa üýtgüýe ýöne içendik gün konvertasiýa bolýar. Özbekistanda, Kyrgyzstanda, ýa-ni Täjikistanda, ýa-ni Azerbaýjanda, Afganistanda, Iranda, näme Türkmenistanda bolanok. Näme bolýar? Edil şo ýere näme ýagdy? Ýokurdan ýa bir zat ýagdymy şo bolmaly. Ýok. Bizden biz şoňa pozwolýat edip, biz şoňa ruhsat berýär. Biz şoňa gözümiz bilýär. Häzir tendensiýa gidip başlady. Muhammed Inetede bir soru. Täze tendensiýa. O hökümet sizin üçin hemme zat edýär. Bütün dünýäde krizis bar diýip aýdýarlar. Men şo soruga jogap bermäni ýadadym. Hemme ýerde korrupsiýa bar. Siz näme Türkmenistanyň göwnüňiz eten ok? Siz näme Türkmenistany her köçede ýanky söwüp ýatyrsyňyz? Şular Türkmenistanyň näme diýen ok? Türkmenistan döwleti açyk Wikipediýany. Döwlet näme? Territoriýa. Ikinji, oň üstüne ýaşaýan halk. Üçüncü hem şoň konstitusiýasy. Şo konstitusiýanyň bir kiçik bölegi prezidentdir. Ve onu guran wagtlaryň hökümeti. Türkmenistan bolan hökümet halkam ýok diýdigi däl, ho. Biz hökümete günle tanqid etmeni dol hakymyz bar ve borçly. Şola işler ýani. Senin öz hökümetini tanqid etseň, yerlik tanqid etseň, hökümet ösýär, iş ýanky ýalňyşlaryny düzeltýär, ösüp gidýär, reagirowat edýär. Ol erwetlikde ol gaýtyp, ýanky biz jemgyýetimiz aktivdigini görýär. Hani biz Türkmenler erwet o şular bilen iş çalışmak, Türkmen ýaly bir maskara ýok diýip aýdýar. Ýok. Türkmeniň yeri erwet, Türkmeniň yerine ine hiç zat çykanok diýip gurulýar. Ýok. Konstitusiýa ýanky dil ýetirýärmi? Ýok, gaýtyp gorumalýar. Onu biz Türkmenistany ýa maskara edemiz ok. Onu biz Türkmenistany golýar. Muhammed aga, mümkin men ýalňyşýan. Sen näme diýerdi? Biz bir zat diýsek, diýmek biz Türkmenistana garşymy? Wende yani gördüm bir topar ýazýarlar bar da, ýalandan sorak berýärler ola güýmemek üçin. Olara jogap berjek bolmak gerek. Ola bilen näme etmek. Ýöne bir topar zat ba, diktatorlar hemişe özlerinden udar aýyrmak üçin, halk köşeşdirmek üçin bir topar diýen zatlary bar. Ola dünýäde krizis bar. Şol üçin biz ýok, on formasy boýunça, düýp manasy boýunça olum kıyınçılıklar senki bilen tapawuty bar. Sen ýurdu taýlaýan. Sen kanuny boyun ne? Kanun sende bir trýapka. Hiç sade geregi ýok. Kanun diýen zat ýok. Sen ýurt taýlap o düýp göter tapawuty. Şol üçin sen aýraýly, o zaman dünýä ýüzündäki
krizisle birbirine tesir etdiği o düşünüp. Odan şolun propagandistleri şolara hizmet etken daha şeyler. Hava dünyanın hem yerine oğurluk var, dünyanın hem yerine ola Amerika'da biz öysüzle var. Onları video düşüp görke diye. Kim şunu şun kur. Öňe çykyp gelip aýtdy var ya, bilgin şu diktatora hizmet etdi. Biz Amerikan sistemini gönü getirip Türkmenistan'a etjek diýemler. Biz şun kun etjek bolýan adamın 30 ýyllap bir maşgala yurdumuz talap oti. 2 milyon Türkmenistanlyň közäp daşary ýurtda gulçylyga mejbur edýärdi. Öz çağatyny taşlap daşary ýurtda çağatyny eklemek üçin giden adamlar öz çağatyny görüp bilenler. Türkmenistanyň türmesine öz maşgalasyny eklemek üçin dürli kiçi naruşeniýeler bilen türmeye basylyp olary hemme zatlardan mahrum edýärdi. Türkmenistan'ın türmesindekiler eğer adaletli suut bolsa 70% şöyle günahkar der. Günahkar der. Günah etmendirli yönü şolun üstüne yükleptir. Adaletli suutlu yok. Biz ondan şun yanaklatları görüp otika şuna neyle oňarıpdyr bir maşgala. Halkın yüreğine korku salıp. Halka hiç zat diýdirmäni korkulypdyr. Halkın şu korkuň derejesine, derdine näme etjegini bilmäni, günäni, onun üstüne nemetmäni özleri öz gününü görjek bolup, öz meselelerini çözjek bolup, yanlışdan yanlış edipdirler. Dürli ýollar bilen bir oğurlajak bolupdyrlar, fewda etjek bolupdyrlar, Türkiýe'de gidip gulçylyga baş goşupdyrlar, kündüçilige baş goşupdyrlar, nem agyrdan gaýryp oturýarlar, türkmenler aly kündüdi. O şu zat, şu düýbi, şu hükümet halkı bir keselçilige tebaret. Olam yani imansızlık, vatansızlık, binamızçılık. Şu bizim halkımızda var. Şunu hemmemiz biliyor. Şu kesel opşystva. Şunu çözecekti orada şu korkuyunu ayırmak. Şu korkuyunu ayırıp, şu yurt menki, hakiki men şun iyeti, sen hakkın yok şunu oğurlamağa. Sen konstitusiya boyunca konstitusiya elin koyup kasam içtin. Şunu yerine getirecek deyip. Şunu yerine getir deyip talep edip başladığı şu hükümet yok oldu. O zaman mesele çözülüyor. Bizim şunu etecek olup algadık. Hem medat ettik. Şimdi biri geliyor. Öne çıkıyor diye bula gelecekti övleri yurtta alacak oluyor. Hadir o de. Hadir şu tala oturandan dindir. Şunu hükümet öne çıkan adamları terörist yanak şoları vurup otuyor. Yara kalıp. Binokuluyla vurup otuyor. Öne çıkarlar. Sen şunu etme. Gel kayten. Berekallah oğlumlar. Hakkını talep et. Men tembeleni işim yok. Sen yanlışın neyim olsa da şu haramdadıla şuna terap oluptur. Seni ervede adamım olsam şu haramdadıla ediptir. Eğer biz normal opsivada olsak hem maşgalamızı korap bilir. Hem öz dinimizi, imanımızı opal bilip bilir. Hem maşgalamızı korap bilir. Hem dostluğumuza dönüklük etmek gerekke. Ne için ben dostumu yalan söyleyeyim. Haçanın ben arasında halal yol bilir. Öz pulum kadanı bildim. Şol sosyal problemala düşüye aşağı. Adamları binamız etyen, vicdan etyen, dinsiz etyen şu korkuyu. Şu korkuyunu ayırmak için şu aktivistleri kollamalı. Şuları yeke koymalı. Halk koy bilsin, yeke de korkma, talep edin hükümetten. Şol için mesela Allah'a mağarda ben diyen adam şu Allah'a mağarda hem kişi alim olmalı. Ondan yurt düzeltmeli. Onun yanakta tarihte yok adamlar. Haydi bir yurt. Baktı yetiptir. Hem adamlar alim olup, aratta olup, perişte olup, şunu yanak yurt dünyanın yüzünde bam. Yok. Dünyanın yüzünde en koyu yaşayan devletler var. Ola şöyle de belli. Hem ekşen biliyor. Uğravan yaşayışlarını hayırlı. Bar şundan öğren. Onlar bizim öğrenmeye zadımız var. Primer almaya zadımız var. Biz şolar yanak yaşayabilsek, o zaman yine de ösübilecek. Onunla kavga edebilecek. Şu zaten östürmeyen zat ne mi? Ahlaka haramdadı, şunu kollayan Putin, haramdadan biri. Bütün dünyada adam üstünde peykerler oturan adam. Bütün dünyanın kanı çaykağ oturan. Geç ondan değil. Şunların hemmesini gördüm.
Ondan hem aktivistlara tevip, ola gelecekte eylep olur, ola haramda diye kıyırıp oturdu, biz ondan şey getiriyor. Hayır, sen kim? Sen kime hizmet ediyor? Onunla bizde hak başı doğru göremeli. Sen akıllı adam de. Sen biliyen, sen şu yurtlarda yaşa. Şu yurtlarda yaşayan yine yalan söylüyor. Gelin hemen Kanada'dan durmuşsun size aydı. Gözde ştada hemme çağalara muht oku için ediler. Her çağa eneden ne oldu mu? Eyyem şuna pul veriyor. Şol institutu kurtaracak olsa hükümet eğer ece kakasına yeterlik derecede pul olmasa hükümet şolara izni alga me var oku bilim alıyor. İş taht veriyor. Şolara iş veren adam kampanyalara kömek veriyor. Var işledi. İş bilen hem üçün etiyor. Eğer de şunun yardayı bulmadı iş tapmanı. Hükümet materyalini kömek veriyor. Şöyle gidip köçede yatma gereği yok. Sosyalını cahile var. Sen alyan aylığın hükümet bir yan olsun tapavut bir yerden işte şun 30%'ini töleyen. Kalandan sen gerekli adına hayırlanıyor. Bar istenlik yerde işte puluna da neyse pul kazansan şunu yanımda köpeliyor. Ayçık kulyanım sosyal apspeçinem kefelçilik oldu. Hem bir adam işte da medisine muht, dermanı muht. Köp kazansan onu tölemeli oluyor. Koyuyorsun hükümet hem dağıtları yol açık koyuptur. Sen karrasan onu öyle var. Bar görüşülen yaşayan yerler. Dünyanın en deyince gidilen yerlerini gör, şulan karılardır. Şu yurttan karılardır. Eğer fiil gelse, yer titrese, yani olacağın, sen dine dokümentin alıp git, ıstıraka kampanya töle. Avari ettim, o maşinin yati, sen maşinin şeyle koydu kaydı ver. Sana getirip maşin veriyerle eline, kesel oldun, hem de adı leçid ettir yerle, teyadece maşini getirip koyarlar. Neymiş, şu zatları Allah murat görmedin. Ünlü, sen iyi mitin yetene, dolu, şu mağazille var yani, kuşlarda mağazille var, muhtuna sen produktu bir taneyle. Neymiş, şu zatlı, şunun palajitini dağıt değil mi? Metbukat azatlığı yok mu? Azat taylovları yok mu? İş ipçüçülüğü yok mu? Partiyeler ne diye? O zaman her kim şu halka hizmet edecek olup konkurensiyeleri var. Halkı eğer şu обществоda adamlara neyini kovu hizmet edip bilse köp sefer yerler. O zaman hem kişi halka hizmet edecek oluyor. Halkın sosyal problemasını çözecek oluyor. Hükümetin içindekilere de jurnalistlik gün merenat çolara oğurluk ettirmeyelim. Biz şunu primer alaylı, şunu gelip öz yurdumuzu edeyli, o zaman kalanını görüverelim. Şunu görüvem. Şu zatları gözü bilen görüvem gelip ondan halkı şekettiren adam ol düşman. Biz o zaman şeket yak. Sen ya aklın yok, ya binamız bir vicdan, ya da pulan hizmet et ya. Şu üstten başka da değil. Eğer şurada ben aytyanım yalan mı oldu? Gel ekrana, gel gurrun edelim. Gel Kanada'dan, Finlandiya, Amerika hem kanunlarını görelim, yaşayışlarını görelim. Neresinde nemeler var? Hava Amerikalardan kanun yok. Hava tarih boyunca adam eliptirler. Kanunizasyon, ay ne mi ermetlik oldu ediptirler. Böyle şun kun göreyen adamın değil. Gel. Biz on edenini hava yağdılar. Neymiş bir de diğer yitirecek oldu. Böyle günde. Yani olara şun gerekler. Tek standartın, olan standartının kavat geldin şöyle bile işleşip. Biz şu yurda gelip tavar uğradık bildik, bizim halkımız var. Biz şu yurt bilen ara katnaşıp koyup, bizim oğullarımız gelip şolun institutlarını okap bildiler arkayı. Gelip şolun yurdunu işlep bildiler. Şu tadan milyonlarca, milyarlarca doları bizim Türkmenistan'da uğradık bilirler. Neftten, gazdan gelen pullun köpçü. Gele değilim şunu. Şuna karşılık görke diyenler. Gel men senden beter şolun düşman. Gel men şondan beter şolun düşman. Gel bizim öz oku sistemimiz hemmemiz şolun kıvılan kavat edeyli. Şolardan beter özümüze ağlam yataylı koy Amerikan pullarını Türkmenistan'a çıktı. Şol için bir yerde hiç gurrun eder yanıklar yok. O zaman halkta harekete düşürmek için iki zat gerek. Birinciden korkuyun ayırmalı. İkinciden talep etmeyeni.
şu talep etmekte de näme etjegini bilmeli. Aha bizim gözüňi tutýanlar. Aha bara dünýäň 3'den 1 demokratik döwletde gowamaýaşy. Geç primer workerde aha şu biz hawada da adaýdymda. Biz İslam devletini kur, ol ýoklardy gelip o dargatyp böldi ya komünizm kur diýip aýdymda. Barda, barda gör şunu ýalar. O zaman ütkedi ber. Halky bak öz ihtiyarında bolsa, ýurduň içinde azat bolsa, erti gün sosialist bolsa. Şoňa garşylyk ýok. Oýer. Şol üçin biz häzir hemme partiýalar bolmalýanmyz şu ortaýetden ara gatnaşyk açjak bolýarlar. Gelin şu ýyl halk eger ort bilen aramyz gowy bolsa, biziň halkymyzy bäfit diýsek goý, ort bilen işleşik bolýan partiýalar, şolara liýarly partiýalar gelip ýurduň içinde hereket etdiler, halk taýlasy goý bolsa. Şol üçin biz hemmesine deň şert goýýar. Buň kun oňa dawa etmek gerekki. Eger kimde kim yok, siz bolmaly, siz aýyrmalysa, o erti gün sen bize aparsınız. Sen yine diktatör ýatacak. Ýa-da şunu ýanaklat yok. Aktivistlere karşı çıkış etdi durdu. Sen bir zadyň näde boly? Bir haramçylygyň bar. Gelen otur, eger aratda bolsaň gel o diskussiýa. Şol üçin Murat biziň oglaglamanyň alyp barýan hereketi hemmesi dogry. Biz halkın aktivligini kazanjak bolýar, halk forag etmeli, halk jogapkarçylygy talep etmeli, hukumet yol başçylaryna talep etmeli öwrendi, utdurýan dadymyz ýok. Hi bolman olary kanuny boýun etýär. Berdi Muhammed aýrylan bilmesek, Berdi Muhammed öňküýana aýdymaydy bilmeýär. Indi o gelip telewizorda gelip adamlar nemede oturmaýar. Biz şonu jogapkarçylyga çekdik. Indi gelip kanun esasında jogap berjek bolýar. Indi biziň aktivistlerimiz tutup akitjek bolana şu datlar var ya, biz näçe güýçlekdi? Biz hukumeti jogapkar etýär. Pasportlary bermeli boldy. Pasportlaryň içinde bermeli. Studentden pulun töläp başladylar. Bir ýerde çöregim ýok diýse ılgap häkimlere çellin barýarlar çörek berjek bol. Şu biz şundan näme ýetýär? Demokratik döwlete ýetýär. Şunu ýanak ýetenem Ýewropalar için hemme Angliýany gör, o padşahlyk, häzir hem ba padşah. Ýöne döwlet dolandyrýan halkyň pristavitelleri. Şol üçin biz utdurýan zadymyz ýok. Näçe şu aktivistler köp boldy. Näçe biz şolary gollap bildik. Näçe hukumetden talabymyzy güýçlendirip bildik. Hukumeti jogapkar edip bildik. Şonça biz halkyň azatlygyna ýakyp. Şuna da näçe adam köp gatnaşdy, erti gün haramdady özü gitmeli bolýar. Nerede otursun o? Ýa-da başga bir adam bolmaly ki, o suçnasty bilen tapawat. Doğru. Muhammed ağam, efiriň wagtam azalyk gelýär. Hormatly watandaşlar, kommentariýalarynızda sorag bermän ýadyňyzy çykarmaň. Men derrew sorag goýmasam, men izalýan, soň ýene gaýtyp gelýändir şo soraga gaýtalamak geregi ýok. Muhammed ağam, ene şu ýer sorag geldi. Murat Urganow kaçan uly özgeçlikler taýin bolar. Biz taýin jogap berseňiz minnetdar bolardyk. Siz jogap berseňiz, siz jogap bermeň bolmasa men jogap berjek. Yok, bu zatlaryň hemme kime bagly şu sorag berýän adama bagly. Şoňa bagly. Eger şu sorag bermän bara, elini plakat alyp Farhat azat diýip çykyş etdi. Erti biz şunu hemme erti Berdi Muhammed ýok, aýdaýyn şo. Doğru. Şol hemme zat şoňa bak. Agdy bir şey getirdi. Halk kaçan näçe aktiv bolsa, onuň bir towar boş gurulýarlady, halkyň hereketi bilen özüni gabat getirmeli. Onuň özüni şoňa gabat getirmeli. Şol üçin agdy birlige getirýän adam halkyň aktivli. Tamam, doğru diýem. Ine hormatly watandaşlar, men her ýerde gaýdýan, ertir 10:00'da isýan özgeçlikleri. Gelin edelim. Yine sentýabrda isýäňizmi? Gelin sentýabrda taýýarlyk görüp edelim. Bizden gurumçylykly iş. Sizden çykmak bizim bilen. Ine boldy. Dünýä taýyny şoňa, dünýä garaşy. Dünýä taýyny. Häzir diktator gelmek başlady. Hi aklyňyza gelýärmi şundan 1,5 ýyl mundan odal Putin şeýle ýanky adam hasabyny görmedi. Üstenlik ýanky bloger gülüp ýatyr, bütün dünýä gülüp ýatyr. Oňa ýanky nemedi? Ruski karabil bir ýere git ol meýem bolup galdy.
Başla Bu Murat. ayyatörler, Putin Başla Murat. yalançılar memur kaldı dünyada. Üstüne Başla. adamlar gülüp Simenyan var ya şol en esasî propagandisti da dün bir interview veriyor. Ay menem diye daşar yurdu gidip bir din jalasım gelýär diye. Ýöne korkýan diye. Gördün o pakir inni var ya, ol ikurun içinde Ukrayna'nı alacak, ortla eyle, beyle diye oturan adam inni näme diye otu? Näme diye otu inni? Ağla otu inni menem din jalma gidip bile bak. İkinci de inni diye davay bir sayın neme şu uruşun neme donduraylı her kim duran yerine dursun ondan davalı yerlerde onun nemesi bilen haylo geçireyli eğer halk istemeyen olsa onu koyuyorlar biz ne mecbur etmeyelim halkı biz bile olsun bitti. Böyle ey akmakla şunu öğretmeliler biz şunu ne ekleyemeyiz. Ukrayna'nın içinde problemi vardır, orta vardır, şunun halk kemsedilmeli, koy öz diline, koy avtonom olsun. Koy özlerini dolandırsın. Demokratiya şol. Sen bar saylavlarda. Ne mi deyse şo ne değil. Yöne bu haramzadelo koşulup dünyanın kanı bulağı otil. Şol için anlamradın hareketin men aytyan cinayetin göğüne cevap verer. Ol bilmeyeni kellet kılıp cinayet eden adamları propagandira odur. Ol cinayet eden adam, ola cinayet etti, ol etmeyeni gurrun eden ne? Onunla başka gurrun. Eden adamı görüp otayım. Bir öz başlık devletin üstüne çözdü. Şunu apravdan etmeklik, şunu giyeceğini oturup şunun propagandasını yayratmaklık cinayet. Anlamrat şuna baş koştu. Şunu etmedim dedim, ben hemmesini korkudum. Doğru. Avrupa'da yine şuraya yöne çıkıp kovalayanlar tutup kovuyorlar. Yok Germanya'da bir yerin suud ettiler. Suud ediyorlar. Şoň üçin biz jogapkärçiligi öwrenmeli. Yine siz diýäňiz haçan şu özgürlükdir bolar. Her adam bir kicicik adamny etse özgürlükdir derrüw gelýär. Ýöne biz hereket etmesek özgürlükdir gelmeýär. O bizim saýrap ýörenimiz, bizim protest edýänimiz, bizim Türkmenistanymyzda ýeke özümüz barjagymyz hiç zat çözmeýär. Biz size ýanky sizin kömegiňiz bolmasa oňurlaýmyz ok şonu. Dogry düşünüň. Biz sizin üçin işleýäs. Biz özümüz üçin işlemez ok. Men ýagdaýym gülýaly. Maňa bundan beter ýagdaý gerek. Ýöne şuraya bolup geçýän Türkmenistandaky wakalar meni gaty ýanky namazyma degýär. Kim bolar iksany bir atyl ogul, özüni oňurup bilmeýän adamlar. Türkmeniň iň bir öňe giden adamlar däle. Ogly kakatyna karar çykarýar nasional lider diýip. Hani bizden soradymy şonu? Bizden referendumda soradymy? Biz şoňa nasional lider diýäsmi, diýmeýärmi? Ýok. Ogul karar çykarýar kakaty ogluny karar çykarýar. Bunuň ikisem bu ýyzarlasaň men ýörüte efirde okudum. İkisem prezident. Ogluň edýän zadyny kakatyna da şor bolýar. Biri ýokarrak, biri aşagyrak. Ýöne ikisem deň prezident. Ne şoň üçin iki kelleli prezident diýär. Bular hatda prezidentden bir düşünüp bilen ok bir adam dolandyrmaly. Beýlekse ýanky onun siýasatyna alyp barýan siýasatyna alyp barmaly. Bular şoňa da düşünen ok. İkisany bir akmak Türkmen halkynyň üstüne ýanky tükürip ýöler, konstitusiýanyň üstüne küçtep oýnap ýöler. Hormatly watandaşlar, biz şunu bilen efirimizi gutarýas. Muhammed ağa şuraya gelip öz pikirinizi aýdanyň üçin köp taňa ýaksatyn. Men öňüme aýdandyryn. Biz ikimiz köpüntek söýüşýär. Entek köp ýaraşar. Ýöne ugrumyzam dogry bir ur, barýan ýolumyzam bir ur, maksatlarymyzam bir ur. Şu ýal çekilişip biz hakykat tapýar. Käwagt men näde dogry hereket edýän, käwagt siz näde dogry hereket edýäňiz ýöne biz demokratik platformasyň tarapyndandyr. Biz ýanky garşydaş däldir. Şoň üçin aktivistlerim, demokratiýany golýarym bizim tarapymyzda. Şoň üçin biz şolar golýar. Hemmetmi? Murat, şu seret bir hukumet bir akmaklyk etdi, biz gaýta beter alyp ýerip. Farkatsız var küçük golýar. Biz ýa birleşdik. Şol için mara hemişe akıllı adamlar situasiýany menedж etmeýän olmaly. Bu akmaklyk, ola cinayetkar. Näme etdi bizim peýdamyzda? Şol için watandaşlyk.
Şu haramdadalar, näýle haramdadaşylyk çok bolsa, şonu halkyň bäfidine uğrayly. Gahar nemämiz aýraýly, abidamiz aýraýly, biz birleşeýli. Biz birleşsek, bu haramdada hiç birleşsek diýenim aktiv bolayly. Biri-birimiz tilaly, hormat goýaly. Şu ýurt bizinki. Hemmemiz şu tada ornma. Aýdaýyn. Hemmemiz şu hukumet gitdi, şondan biz peýdalanyp bilýär. Peýdalanyp näýli? Men arkaýyn Türkmenistana gidip bilýär. Men çağılam arkaýyn Türkmenistana gidip pi bolmany. Öz watanyna goýup gidip bilýärler şu tada. Türkmen dilini öwrenýärler. Türkmen hawasyndan den alıp odam öz türkmenligine goýup gidip bilýärler. Hi bolmany şu. Aşu atlam. İýetsiz bir adamla ýa. Watansyz bir adamla ýa. Şu hakynda gepler bilen atma. Näme diýjeklerini bilen atma. O maskara edip böyle televizörde, o bol bir ortayadan teninde hemme televizyonlara çıktı. Maskara o. Bizim çağılamız, aktıklamız emni kellerini kalları bilen aklı Türkmenliyim yani. Ağrıyın nerede diğerine näme diýjegini bilen aklı. İşte adı İslerinin adamdan eyyem sorusul ya. Background'um nerede? Hayfi yurtta geldi. Biz aydı bilem de akşam. Şol çimmara vatandaşlar, şu haramdada da dinde hemmemizin bäfidimiz şu. Amerika'da, Avrupa'da okat bereli, işlep bereli, ştaýnyň hemme tejrübesini alıp aňyrda en uspешный adamlar bolup, uly biznesmenler bolup, uly alymlar bolup, Türkmenistana ötürüp bilýärler, özleriň bagtly bolup bilýär. Doğru. Muhammed abi, efirine meýem bir topar wagt geçdi. Men bir aktivistlere ýülenjek bolýandan, ul haýyş etjek bolýan Farhady goýulmana goşulmaly. Nämişip? Egerde Farhady, men şu prowazaçlyklarla uğraşdym, halkara prowazaçlyklar bilen. Şolar problemany düşünürsem, olar diýip gaty dogrup pikir edýän diýä. Eger şolar häzir prosedurany öwrense, bir adam çykarmaly. Bir-birden aktivistler hem aýrarlar şolar. Ferisap bolun şundan. Hökman görüşmeli, hökman adatlygy çykarmaly. Mysal üçin biziň toparmaz, ene Muhammed Döýüji biz dewlete topary we aktivistler biz Türkiýede diýip Farhat umid edýärdi, şoňa görüşýär. Eger biz ýalňyş bolsak, siz Türkmenistanda diýen bolsaňyz, Türkmenistan diýip görüşýäriň tapagy ýok. Oň hiç bir prinsipial tapagy ýok. Farhat Meýmenkuliýew otyl bir ýerde oňa kömek gerek. Ine şul prinsipial. O yalan aýtdyň, onu aýtdyň, bunu aýtdyň diýip ýa-ni pokyň içinde monjak gözlemek alamradyň işi. Ol ters gidýän ýol. Yunusyň haky bar. Näme istese de adwokatyny berýän, bermeýän. Biz adwokatyň aýdan zatlaryny dinläp oturýarys. Farhat boýunça täzirlikler. Men şonuň ýa-ni mejnarodny nomerna, mejnarodny dokumentlaryna badygyny bilýän nomerna allyk biz. Barladygam. Aýdyşy ýaly. Hiç bir problema ýok. Farhat Meýmenkuliýew mejnarodny zaşydan aşaganda. Men hatda halkara gurumlara berdim şolar. Urun barlap durur, ertil bir ýyl maňa habaryny aýdarlar. Na mejnarodny zaşyt aýdyşy ýaly. Şondan Farhat çykyş edip ýör, arkyn, gorkan okdy. Ol tamtyk däl. Şoň üçin Farhadyň işi boýunça maglumatlar birinji, ikinji gün täzelener. Oňa çelli 4-nji bäri bize aýtdylar birinji, ikinji gün maglumatlar bolar. Garaşyňy tabir ediň diýip. Ýani şul maglumatlary birinji, ikinji gün bir täzeler gelip we çykyş edip aýdar. Watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi tutarýar. Hemme gatnaşan adamlara, ýani kommentar ýazan adamlara, biz dinleýän, görýän adamlara köp taňýakatyn biz siziň üçin işleýär. Biz Türkmenistanyň döwletini we we halkyny adatlygy çykarmak üçin görüşýänler. Türkmen halky bütün ömrüni adatdy. Biz adat bolmaly. Bir diktatora bagly, ulun bir Putinin guly bolup, oňa da bagly bolmaly. Biz adat bolmaly. Kim geleýsin? Ors bolsun, Amerikan bolsun, Ýewrop bolsun, kim bolaýsyn? Biz adat bolmaly. Bizim ata-babalarymyz adat ýaşady. Bizim adat ýaşamaly. Sag bolun hemmeňize inniki çykyşlara çelli. Näme soragyňyz bolsa kommentarda ýazyň, men kommentarlary okuyan, men bollugyndan size jogap beren. Tapawy ýok, tanqid kommentariýa, beýle kommentary. Öwüp köp bizi ýazmaň, biz işläli. Sorak beriň, biz jogap bereli. Hemmeňize
Ulu taňa ýakyn. Sag bolun.